Salam qadırdan iyleşlem ve mehriban imanaqı doğanmam. Sizin her biriňizde Rabbimizin parahatlygyny, şadlygyny we söýgüsini we bulardan ugur alan bereketlerini dilek edip, doğruluk ýoly gepleşimide başlaýaryn. Biziň diňe bir ölümden soňky bakyetdäki ýagdaýymyz barada ýol görkezmek bilen çäklenmän. Hak Hudaýymyz bu durmuşymyzda hem özünün bereketlerini ve doğruluğunda yaşamamız için mukaddes yazgılarına bize hakikatlarını öwredýändigi gaty begendiricidir. Elbette Hudaýyň kimdigine ve onun ajaýyp häsiýetlerine ve onun her bir insan üçin bolan maksadyna düşünmezden ve özümizdäki günäden ve şeytanyň täsirinden gutuluşy kabul etmezden yerdäki durmuşymyzda onun bereketli ve doğru durmuşuna yaşap bilmejemiz hem anykdyr. Bu sebäpden ýazgylardan biz Hudaýyň kimdigini we onun adamlar üçin beren beýik merhemetini we maksady barada jikmejik öwrenmäge we size hem öwretmäge hereket edýäris. Biziň gepleşiklerimizi satelit TV arkaly ýa-da internetde, Facebook ve Odnoklassniki sahypamyzda hem ýa-da YouTube kanalymyzda hem seredýän iyleşlerimizden hatlar gelýär. Olaryň käbir ýerine iyleşlerimiz bize şeýle sorag berýär. Siziň gepleşikleriniziň, hoş hawary wagt etmeňiziň maksady näme? Siz nähildir bir gurama ýa-da bir döwletiň maksadyna gulluk edýärsiňizmi? Näme üçin musulman bolan halklara İncili wagt edýärsiňiz diýen ýaly soraglary köplenç berýärler. Bu sebäpden mukaddes ýazgylardan öwrenmezden öň bu soraglaryň käbirine jogap berip geçmek isleýärin. Siziň gepleşikleriniz we hoş hawary wagt etmeňiziň maksady näme? Siz nähildir bir gurama ýa-da bir döwletiň maksadyna gulluk edýärsiňizmi? İlki bilen şunu aýtmak isleýän. Biziň gepleşiklerimiziň, wagt etmemiziň, umuman her bir edýän hyzmatymyzyň maksady iýleşlenmede Yaradan Hudaýyň olara bolan söýgüsini, merhemetini, rehim şepagatyny we onuň gowy maksadyny görkezmekdir. Bu hem Hudaýyň mukaddes ýazgylarynyň jemlejisi bolan İncilde bize dolu berjaý bolup hoş hawar hökmüne berilenligidir. Şonuň üçin köplenç täze ahd diýilen İncil we Resullaryň ýazan ýazgylaryndan gepleşiklerimizde wagt edýäris. Biziň gepleşiklerimiz we hyzmatymyz hiç bir guramanyň ýa-da bir döwletiň syýasy ýa-da dini maksadyna gulluk etmeýär we ygtyýaryna hem tabin däldir. Edýän hyzmatymyzyň esasyna Rabbimiz İsa Mesihiň öz şägirdlerine we özüne iman edenlere beren tawşyrygy durandyr. İsa Mesih ozal başda bar bolan, älim jahany we bütün barlyklary yaradan Hudaýyň gudratly sözüdir. Ol soňra yer ýüzüne insan keşfine gelip mukaddesligini, tämiz we pak ahlagyň görellesi bolup ýaşap, bize Hudaýa bolan çyn imanyň we gullugyň nämedigini öz durmuşy we taglymaty bilen öwredenden soňra adamzadyň günäleriniň muzy ölümden halas etmek üçin we günäler netijesinde hak Hudaýdan düşen ruhy aýralygymyzy we düşmanlygymyzy aradan aýryp bizi yaradan Hudaýa täzeden ýaraşdyrmak üçin talap edilen mukaddes gurbanlygy öz janyny haşda ölüm arkaly bermäge razy bolupdy. Ol öldürilenden soňra jaýlandy. Emma wada berişýäli diýrelişiň hem çeşmesi diýeni suwut edip ölümden 3-nji güni diýreldi. Diýrelip şähertlerine we resullaryna görünni we gökdäki şöhratly mekanyna göterilmezden öň İsa Mesih ine şeýle tawşyryk berdi. Şunluk bilen 11 şägirt Jelile İsa'nın aydan dağına gitti. İsa'nı görüp ona secde ettiler.
Emma olaryň käbiri şüphelenni. İsa hem olaryň ýanyna gelip, gökde we ýerde ähli ygtyýarlyk maňa berildi. Şonuň üçin hem gidinňe ähli milletleri şägird edin. Olary Ata Hudaýyň, Ogul we Mukaddes Ruhuň adyndan suwa çümdirin. Size buyuran ähli zatlarymy berja etmege olara öwredin. Men hemişe tä dünýäniň ahyryna çenli siziň bilen bolaryn. Eger İsa Mesihiň aýdan sözlerine ünüs berseňiz, ilki bilen ol ähli ygtyýaryň ýerde gökde oňa berilendigini aýdýar. Yer ýüzünde näçe ygtyýarly häkimiýete eýe bolan adamlar bolsun, ýa-da döwletler bolsun, İsa Mesihiň ygtyýary hemmesinden belentdir. Çünki ähli zady yaradan Hudaý bilen bakiýetde hem bir bolan Hudaýyň sözü İsa Mesih ähli ygtyýara eýedir. Ve bugünkü ygtyýarly bolan we häkimiýete eýe bolanlardan hem we her bir insandan hem hasap sorajak hem oldur. Bu sebäpden bizim ol baradaky hoş habary wagt etmemiz we adamlary imana çağırmamız yerden olan ygtyýara ýa-da häkimiýete, paçalara, bir döwletiň ýa-da bir dini guramalaryň ygtyýaryna bagly däldir. Elbetde käbir döwletlerde hoş habaryň wagt edilmegi we muňa bagly bolan hyzmatlar ruhsat berilenler. Emma dünýäniň köp ýurtlaryna bolsa, İsa Mesih baradaky hoş habaryň wagt edilmegi we imanlaryň erkin ibadat etmegi we ruhy hyzmatlara açykdan ruhsat berilmeýär. Ve şol imanly adamlar basyşlara we ýyzarlanmalara hem duçar edilýär. Emma şonda da hoş habaryň wagt edilmegi togtamaýar. Çünki hakyky iman edenler öňürti ähli ygtyýara eýe bolan Hudaýyň buýruklaryna tabyn bolýarlar we soňra yer ýüzündäki häkimetleriň adalatly kanunlaryna boyun bolýandyrlar. Hudaýyň tapşyrygy bolsa, hiç bir insana ýa-da döwlete, häkimiýete ziýanly bolan tapşyryk däldir. Tersine, İsa Mesihiň şäherdi bolan adam, İsa Mesihe meňdeşlikde, ahlak tämizligine, pes gögünlükde we dogrulukda, mukaddeslikde ýaşamagy öwrenip, maşalasyna, jemgyýetine we il ýurduna hassa peýdaly insanlar bolmagy öwrenýärler we muňa hereket edýärler. Bu sebäpden İsa Mesihiň şähertleri bolmagy, hereket edýän imanlara erwet pikir bilen seredilmegi ne dogrudur we hakykata gawat gelmeýär. Indi bolsa indiki soragymyza jogap bereliň. Näme üçin musulman bolan halklara Injil wagt edilýär? Bilşimiz ýaly ähli insanlaryň haýsy dine we medeniýete ermegine seretmezden yaradan Hudaý biri vardır. Ve onun maksat ve niyetleri hemmeler üçindir. İsa Mesihiň tawşyrygyna hem ol şonuň üçin hem gidinle ähli milletleri şägird edin diýip buyurýar. Ýagny ähli milletler İsa Mesih baradaky hoş habary eşitmelidir. Çünkü insan milletine, dinine, medeniýetine nirede doğulup ösendigini seretmezden günälidir ve Hudaýyň adalatly hökümatyndadyr. Hudaý bolsa her bir insanyň onuň merhemetine, rehim şepagatyna eýe bolmagyny isleýär. Ol bulary bolsa İsa Mesihde bize berýändir. Ine bu sebäpden hem İsa Mesih baradaky habara hoş habar, ýagny Injil diýilýär. Başga hiç kimin getiren habarına ýa-da dinine hoş habar diýilmedi. Dine İsa Mesihiň durmuşy, taglimaty, onuň ölümi we dirilişi insanlar üçin hoş habar boldy. Çünki Hudaýyň adamzady özüniň gutuluşyny ýetirmek maksady İsa Mesihde berjaý boldy. Ve muňa iman etmäge mümkinçilik her bir insana berilmelidir. Ine bu sebäpden hem biz öz iýleşlemizin haýsy dine inanýanlygyna ýa-da inanmaýanlygyna seretmän mukaddes ýazgylary
we İsa Mesih baradaky hoş habar bolan İncili wagt edýäris. Siz durmuşuňyzda bir zada büdüräp, ýykylyp, ýa-da ýykyljak bolup gördüňizmi? Ýa-da birdenke büdüräp, ýykylan birini görüpmidiňiz? Elbetde bir zada büdüräp ýykyljak bolmak, köplenç duýdansyzlykda, ýa-da ayak astyna gözüňe iýilmän duran bir zat netijesinde bolýar. Köplenç göze görünüp duran zat bolsa-da, şoňa ünüs bermändigimiz üçin biziň büdüremegimize şol zat sebäp bolýar. Hudaýyň adamzat üçin göklerden iýberen gudratly sözi we halaskary İsa Mesih barada hem adamlaryň köpüsi büdürýärler. Hatda Hudaýyň halky diýilip saýlanan, mukaddes ýazgylar we peýgamberler berilen, Hudaýyň wadatxanasynyň hem goragçylary we ilkinji secde edijileri, Hudaýyň gudratly işleriniň we wadalarynyň şaýatlary bolan İsrail halkynyň köpüsi aralaryna gelip, insan keşfinde ýaşan İsa Mesih'i Mesih, halaskar we Reb hökmünde görüp bilmediler. İsa Mesih olaryň arasynda ýaşap, kämil we mukaddes durmuşy bilen hayran galdyryjy, erk ygtyýarly taglimatlary, gudratdyr alamatlary bilen özüni olara tanadypdy. Emma şonda hem olaryň ruhu gözleri körlükde galdylar. İnsan akyldarlygy we dinarlygy bilen nur bolan Mesih'i kabul etmediler. Ýagny mukaddes we kämil durmuşy, gudratdyr alamatlary bilen göze görünüp duran bir daş olar üçin imanlaryna büdüreme daşy boldy. Netijede olaryň köpüsi halas bolup bilmediler. Bu arada Resul Paulus ýazgylarda hatta öňünden aýdylan Işaya peýgamberiň peýgamberliklerinden mysal getirip şeýle diýär. Bu näme diýildigi? Hudaýyň huzuryna aklanmaga ymtylmadyk milletler iman edip aklandylar. İsrail halky bolsa, Musanyň kanunyny berja etmek arkaly aklanmakçy boldy. Ýöne muny başarmady. Näme üçin? Sebäbi olaryň ymtylışlary imana däl, kanuna dayandy. Olar büdüreme daşyna büdürediler. Hudaý mukaddes ýazgylarda olara bu daş barada aýdypdy. Ine, men Sionyny büdüreme daşyny ýykýan gaýa goýaryn. Oňa bil baglan, utandyrylmaz. Gan we beden taýdan İsrail halkyna degişli bolmadyk biz hem, başga milletler hem İsrail halkyna berilen mukaddes ýazgylara, peýgamberlere, wadalara we ruhu kanunlara eýedärlik. Biziň ata-babalarymyz asyrlaryň cümmüşine hak Hudaýdan bolmadyk dinlere, ruhu düşünjelere eýerdiler. Ýagny Resul Paulusyň aýdyşy ýaly aklanmaga ymtylmadyk biridik. Emma merhemete baý Hudaý başga milletlerden bolanlary hem özüniň ajaýyp wadalaryna ýetirmek üçin we öz halkynyň arasyna goşmak üçin bize hem İsa Mesih'i tanatdy we ol baradaky hoş hawary bize hem ýetirdi. İsrail halky özlerine Musa arkaly berilen kanunlary berja edip halas bolarys, aklanarys diýip pikir etdiler. Emma bu kanunlar olary aklap bilmejegine we bu kanunlaryň dolmanysyna olar düşünmediler. İsrail halkyna Musa peýgamber arkaly berilen kanunlaryň maksady olaryň Hudaýyň nä derejede beýikdigine, mukaddesdigine, kämilligine we özleriniň bolsa nä derejede günärligine, mukaddeslige, öz güýçleri we akyldarlyk bilen ýetip bilmejegine, diňe Hudaýyň merhemetine, rehim şefagatyna we onuň olar üçin berýän gutuluş ýoluna bil baglamalyklarına düşündirmek isläpdi. Netijede bolsa Hudaý wagty gelip kanunlaryny, wadalaryny we olar üçin maksadyny İsa Mesih'te berja edip, onu, ýagny ýol, hakykat we ýaşaýyş, nur, älim jahany yaradan gudratly sözüni,
Gutuluş gaýasy İsa Mesihi iýerenne oňa olar iman etmediler we büdüräp ýykyldylar. Hudaý bolsa Israillary hem, başga milletleri hem şol öňden wada edeni, yer ýüzüne gelen İsa Mesihi bolan iman arkaly halas etmek isleýär. İsa Mesihiň kimdigini tanamak we iman etmek Hudaýyň ähli wadalarynyň we maksadynyň merkezidir. İsa Mesihi ýazgylar jaý gurulannaky iň wajyp bolan bir burç daşyna ýa-da her bir jaýyň berk gurulmaly bolan jaýyň binyadyna, ýagny fundamentine meňzediýär. Bilşimi diýäli bina jaý guruluşyna binanyň binyaty, ýagny fundamenti ýa-da burçundaky ähli kerpiçleri saklayan esasy kerpiç ýa-da daş gaty wajypdyr. Eger jaýyň binyaty gowy we mäkem bolmasa, onda bütün jaý gowy gurulmaz. Yer titrese ýa-da yel tupan turup sil gelse, beýle jaý ýykylar. İsa Mesihiň hakykatdan kimdigini, hakykat esasyna onu tanap iman etmek bolsa, insanyň durmuşynyň wagty gelip höküm gününe, Hudaýyň hökümine berk durmak üçin iň wajyp bolan binýatdyr. Çünki Resul Pawlusyň hem tasdiklaýşy ýaly gutuluş binýady we daşy bolan İsa Mesihe iman edenler ol günne utandyrylmaz. Çünki insan öz dogrulygy, eden işleri we akyldarlygy bilen Hudaýyň öňünde aklanyp bilmez. Çünki biz günäli insanlardyrys we günälerimizi özümüz ýuwup bilmeriz. Çünki Hudaýyň adalaty ozoldan hem mukaddes gany talap edipdi. Hatta biýgüne mallaryň gurban getirilmek däpli suru hem ine bu sebäpden Adam atanyň döwründen Hudaý tarapyndan berilipdi. Hudaýyň özüniň kämil bolan gurbanlygy, gökde bolan we soňra yere gelen İsa Mesih arkaly öpçün edýänçe, adamlar günäleriniň wagtlaýynça bagyşlanmagyny we Hudaýyň günäler üçin gahar gazawynyň olardan wagtlaýynça sowulmagy üçin berja edip gelipdiler. İsa Mesihiň bizim üçin döken gany bolsa, Hudaýyň günälerimiz üçin bolan gahar gazawyny baky bizden sowýanlar. Ine bu sebäpden İsa Mesihe iman eden aklanar we utandyrylmaz. Gynansak da, bugünler hem adamlar kämil bolmadyk dinlerine, insan gözü üçin dogry we gowy görünýän işlerine, diniň nähildir bir däp desurlaryny berja etmek arkaly Hudaýyň adalatly hökmünden, gazabyndan gutulmaga jan çekýärler. İnsanlar özleri ýaly günäli bolan, kämil we mukaddes bolmadyk bir peýgamber ýa-da dini ýol başçy diýilýän insanlaryň aýdanlaryna inanyp, olaryň döreden yalan dinlerine bil baglaýarlar. Ve Hudaýyň özleri üçin merhemeti we akyldarlygy bolan İsa Mesihi ret edip, ol hakynda yalan zatlar bilen büdüreýärler. Özüňiz oýlanyp görüň. Eger Israil halky gönüden gönü Hudaýyň saýlan halky bolup da, onuň kanunlaryna we wadalaryna, peýgamberlerine, mukaddes ýazgylaryna eýe bolup, olary öwrenip, ýat tutup, berja edip de, olar arkaly aklanyp bilmedik bolsa, onda sen ýa-da başga milletten bolan bir nähildir bir dine inanyp, ýa-da dini däp desurlary berja edip, İsa Mesihsiz aklanyp biler misin? Ýa-da milyonlarça insanlar gidip özlerine ýardam edip bilmejek bir gara daşdan ýa-da nähildir bir ibadatxanadan haray gözleýärler. Bu ol ýere barmak arkaly özleriniň Yaradanyň öňündäki aklanmagyny gazanmak isleýärler. Emma olaryň hiç biri hem bize ýardam etmez. Eger bulara bir baglasaň, onda sen hem Israil halkynyň köpüsi ýaly bina daşy bolan İsa Mesihe iman etmän büdüreýärsiň. Eger bu imansyzlygyna dowam edip, bu gutuluş daşyny, ýagny İsa Mesihi ret etsen,
onna bu hakikaty ret edenim üçin şol daş seni mınjıradar. Ýagny höküm gününde şol daş, ýagny İsa Mesih höküm eder. Bu näme diýmek? Bu durmuşyň we baky ykbalynyň esasyna bolmaly olan bu daş, ýagny İsa Mesih'e iman bilen durmuşyňy gurmak we durmuşyň bu dünýädäki synaglarda we soňky ahir zaman synagy bolan höküm gününde sarsman durar. Eger bu daşda, ýagny gutuluş daşynda gurmasaň, bu dünýäde hem, bakyatda hem insan we şeytan ýalanyna gurulan durmuşyň derbi dagyn bolar. İsa Mesih yer üzüne gelip ýaşanna hem, özünü görüp eşiden adamlara hem şeýle diýip duýduruş beripdi. Oňa dağaçyň erwet miwe bermeýşýäli. Erwet agaç da oňat miwe bermez. Agaç öz miwesinden tanalýandyr. Sebäbi ýannaktan incir, çalydanna üzüm ýygylýan däldir. Ýagşy adam ýüreginiň ýagşylyk hazynasyndan ýagşylyk çykarýandyr. Yaman adam ýüreginiň yamanlyk hazynasyndan yamanlyk çykarýandyr. İnsanyň dili ýüreginden joşanyny sözleýändir. Näme üçin maňa ýa Reb, ýa Reb diýip de aýdanlarmy etmeýärsiňiz? Meniň ýanyma gelýän, sözlerimi eşidip olary berja edýän adamyň kimi meňdeýändigini size beýan edeýin. Ol öý salmak üçin ýeri çuň gazyp, onuň biniýadyny gaýanyň üstünde tutan adama meňdeýär. Sil gelenne, derýa joşup bu öýe urulsa da onu sarsyryp bilmez. Sebäbi ol berk salnypdy. Emma meniň sözlerimi eşidip de berja etmedik kişi toprağın üstüne binýasyz öý salan adam ýalydyr. Derýa joşup ol öýe uran badyna öý ýykylar. Onuň dargaýşy da gorkunç bolar. Gadyrdan iýleşler we mähriban imanly doganlar. İsa Mesihiň ine bu aýdan sözleri biziň her birimize hem berilen duýduruşdur we akyldarlyk sözleridir. İsa Mesih'e imanımız bar diýip de köplenç bu dünýäniň ýörelgeleri we akyldarlygy bilen ýa-da şeytanyň yalan ýollary bilen durmuşymyzy alyp barmamyz mümkin. Mähriban doganlar, İsa Mesih'e degişli diňizi aýdyp da durmuşyňyzda gowy miweleri öňürýärmisiňiz? Aýalyňyz ýa-da äriňiz bilen gatnaşyňyzda, çağalaryňyz bilen gatnaşyňyzda, ýakynlaryňyz we ýygnakdaky doganlaryňyz bilen gatnaşyňyzda siziň miweleriňiz nähili? Çuňur söýgüden, hormatdan, ýagşylykdan, mylaýymlykdan, birek-biregiň mätäçligine hyzmat etmekden, şatlykdan, parahatlykdan, sabrlylykdan, mähribanlykdan, sadyklykdan, ýumşaklykdan, özüňe erk edip bilmeklikden, pes göwnlükden dolumy durmuşyňyz? Ýa-da ýowuzlukdan, gahar gazapdan, menmenlikden, tekeppirlikden, diňe öz bähwidini gözlemekden, ýigrençden, agdalylykdan, görüpçilikden, bästeşlikden, ýa-da jedellerden, bölünüşükden we bahylykdan we azgynlykdan dolumy? Gadyrdan imanly doganlar, kalabyňyzyň çuň düşünjelerini we höweslerini Rebbiň hakikatlary esasyna barlaň. Durmuşyňyzda imanymyzyň we durmuşymyzyň binýady we burç daşy bolan İsa Mesih'e inanýandyňyzy tasdiklap da ýa-da nähildir bir ruhy hyzmaty edýän, men hyzmatçy, ruhy çopan ýa-da hoş habarçy diýip de sizde hak imana laýyk miweler ýok bolsa, ona özüňizi aldaýansyňyz. Bu ýagdaýyňyz üçin oýlanyp Rebbiň öňünde towba ediň we kalbyňyzy öz hakikaty we mukaddes gany bilen tämizlemegini ondan soraň we durmuşyňyzy İsa Mesih'de we onuň ruhy hakikatlarynda gurmaga başlaň. Ilki bilen durmuşyňyzda Huda üçin etjek bu ýa-da ol işleriniz barada oýlanmaňy, kalbyňyzdaky miweleriň, durmuşyňyzdaky miweleriň
onun mukaddes ruhunun meyvelerini öndürýändigine ýa-da öndürmeýändigine ünüs berin. Ve onun ajaýyp merhemetiniň siziň durmuşuňyzyň her bir ugruna, täzeleýiji işine dikkat edin. Ve bular üçin can çekin. Şonna siz Rebbiň ýoluna etjek hyzmatlaryňyzda hem dogry meýveleri emele getirersiniz. İsa Mesih Rebbimiz ve halaskarymyz diri daşdyr. Çünkü ol bizim günahlarymyzyň tölegini öz janyny gurban etmek arkaly töläp öldürildi. Jaýlandy. Emma üçüncü günü yenede dirildi. Hemme dinleriň peýgamberleri we dini liderleriniň bary öldüler. Ve henizde olar gawrlarda yatanlar. Bizim bil baglan daşymyz bolsa, diri bolan İsa Mesih'tir. Ine bu sebäpden bize ona iman edenlere bir yere gidip peýgamberleriň gawrlaryndan ýa-da gara daşdan kömek soramamyza gerek ýokdur. Olaryň hiç haýsy bize ýardam edip bilmejegini biz hakykatlar esasyna bilýändir. Biz diri bolan ve mukaddes ruh arkaly biziň bilen her yerde, her pursat bolýan, kalbymyzda ýaşaýan diri Hudaýymyza bil baglaýarys. Gadyrdan iýleşlem. Siziň durmuşuňyz nähili? Siz hem Israýlyň köpüsi ýaly İsa Mesih'e bolan imanyna büdüreýärsiňizmi? Onuň siziň üçin büdüreme daşy we soňunda siziň diniňizi, insan akyldarlygyňyzy ýa-da gowy işleriňize bil baglamaňyzy höküm gününe mınjıratjak gudratly daş bolup galmagyna imansyzlygyňyz bilen ýol berjekmi? Ýa-da İsa Mesih'e Hudaýyň gökden ýiberen gudratly sözüdigine, ýol, hakykat we ýaşaýyşdygyna, nurdygyna, siziň günäleriňiziň tölegini öz mukaddes gany bilen tölen halaskardigine we Rebdigine iman edip, onu durmuşuňyzyň biniýady, sarsmaz burç daşy edermesiňiz. Saýlaw siziň eliňizde. Ýa-da büdürep ýykylarsyňyz we derbi dagyn bolarsyňyz. Ýa-da sarsmaz diri daş bolan İsa Mesih'e iman edip aklanarsınız. Hudaýyň dogrulygyna ve baky cennet mekanyna girip bilersiniz. Meniň siziň üçin dilek arzum, siziň bu gymmatly we ajaýyp gutuluş daşy bolan İsa Mesih'e iman etmeňizdir. Ve sarsmaz baky ömüre onna eýe bolmaňyz üçin Rebbimden her gün dilek edýärin. Bize sarsmaz we baky merhemetini, akyldarlygyny, gutuluşyny, umydyny İsa Mesih'te aýan eden ve iman arkaly biziň her birimize beren yaradan biri var. Gudratly güýçli Hudaýymyza, Rebbimize şükürler we alkyşlar, tükönüksiz şöhrat we övgüler bolsun. Amin.